Aydımçı, showman Şahir, Tadınlı, Turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Turkmen portal websaytymyzyň mehriban tamaşaçylary görüşüňiz ýaly tanış ýüzler gepleşimiziň täze tany siziň bilen. Biziň aslynda tanış ýüzler gepleşimizde tanalýan ýüzler gatnaşýa bilýär. Aýdymçylar, artistler, rejissörler diýip bilýär. Bugun birazajyk üýtgeşik tanış ýüzimiz gatnaşýa. Bul Katmer kafemyzyň ýurdumyzda ýeketäk Katmer kafemyzyň şef poweri Han gatnaşýa. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Han geldi. Evet. Soyadı? Mertcanov. Türkmenistanlıyım. Tabii. Teşekkür ederim. Buraya geçelim. Evet. Han, sizi gepleşimizde hoş gördük. Hoş gördük. Salam. Biziň gepleşimimiziň ilki bilen äsiz himayetkär, hemişik himayetkär ilki bilen oň üçin köp sağ bolsun aýdýan. Ikinji bilen bolsa gepleşimizde gatnaşýanyňyz üçin köp sağ bolsun aýdýan. Sağ olun. Han, tanışylar gepleşigine siz bilýäňiz. Bilýän, hawa. Şonu bu şertleri bilen zatdan düşünýän isgaça. Hawa, ene biziň tanışylar gepleşimi siz ýani tanalýan ýüzler gatnaşýar. Biz sizi internet arkaly tanaýar, конечно, sebäbi ýurdumyzda. Bizim tanaýar. Yavaş-yavaş yayrap başladık. O tananıp başladı şu an Katmer kafemiz. Sebäbi sizin edýän tüýjülikleriniz ýurdumyzda başga hiçerde ýok. Doğru değil mi? İşimiz üstünlük arzu edýän we tanışylar gepleşiň şerti bilen tanış edýän. Tanışylar gepleşimde 3 minut wagt berýär. 3 minutyň içinde 20 tane sorag berýär. Egerde 3 minutyň içinde 20 tane soragma dogry jogap berip ýetişseňiz ýeňi bolýaňyz. Ýetişmeseňiz ýeňilýäňiz we biz size şert berýär. Soraglarymyzdan logik soraglar, ilmi sorag ýok. Muň soraglaryň özüm gülkünç jogaplarym, gülkünç garaşylmaýan jogaplar, garaşylmaýan sowallar. Boldy. Men içinde bir jaňatma hakym ýa-da bir hakyňyz bar, siz görýäňiz, bilýäňiz. Şoň üçin egerde soraglar gidip durkan, bir soragy bilmeseňiz, bilesin gelse, çynar wagt sakla diýen. Wagt saklayan ýa dostuňa, dost ýarlaňa, islendi gardyma jaňadyp ýardam isläp bilesin. Onda 3 minut wagtymyz gitdimi? Hawa. Soragymyza başlaýan. Başlaýan. Birinji soragym özüňe değişdi. 3 minut wagtymyz gitdi. Şef Han, siz egerde şef power bolmady bolsaňyz haýt kärtaýlar. Molim bolardym. Moly haýt moly. Fizika molymdan diplomum bar, şoň üçin molim bar. Biz bunu hemişe ýerde görýär ýöne. Hiç hem hapalanmaýar ýerde bolsa-da. Kollega. Hawa. 3 tane yumurtka 5 minutda gaýnaýan bolsa, 6 tane yumurtka näçe? 5 minutda gaýnaýan. Oğlum, bu zat ýerden kelläni ýitirýär, akşam tapýar. Ýerden kelläni ýitirýär? Şu zat ýerden kelläni ýitirýär, akşam tapýar. Geç. Geçen? Aýlanaýar. Aýlanar. 4 tane aýagy bar, ýöne ýörap bilen ok. Oturguçmy? Stol, oturguç. Stol. Hawa, nira seredeniňizde okeanlar, deňizler suwsuz görünýär. Nira seredeniňiz? Ýokara seredenmi? Ýok. Biz nira seredemizde şu taýda okean, deňiz bar, ýöne suw görünen ok. Nira seredip otur? Kartamy? Hawa, karta. Karta seredip. Ýagşy ýaganda näme açylýar? Älen boşak. Ýok. Şemsiye zontik. Saýawan açyl. Bir adam biriniň kakasy, nämsatçy bir adam biriniň kakasy ýöne ol oň ogly däl. Nädip? Bir adam şu biriniň kakasy da. Ýöne bu oň ogly däl. Gyzonmy? Hawa gyzy. Bunu ýeme üçin ilki döwmeli. Hozmy? Ýok. Bunu ýeme üçin. Olam dogry kabul edip bolýan, ýöne men başgalar. Başka zat oldu wagtymyz ýetdi. Ilki döwmeli. Yumurta. 2 tane adam ýagşyda ýörap barýar ýöne diňe biriniň ädigi öl bolýar. Näme? Beýle kiň saýawany barmy? Ýok. Aýagy öl bolýar. Biriniň ädigi öl bolýar, aýagy däl. 2 tane ýagşyda ýörap bar. Bir götürüp barýarmy elini? Ýok. Ne? Sebäbi biriniň ädigi ýok. Hawa näme sowa? Ayakkabı. On köwşe öl bolýar ädigi däl. Tawuklar günde näçe tane ýumurtga guzlaýar? Günne mi? Bu soru uzatdı. Günne kuzlanok. Günne kuzlanok bir de kuzlaya?
Dünyada mı? Yok, on yerler. Günde kullanıqda. Ketekte mi? Ketekte kullanıqda. Günün aşağını kullanıqda. Nähili pilin burnu bolmaya. Nähili pilin burnu bolmaya. Hava. Kozatdaki şahmıtdaki. Hava, canlardan abi içinde bir yürek bolya. Aslında näçe tane yürek var? Yok. Ba mı? Yürek ba. Yok. 2, 3, 4, 5. Bir cevap verdi. 2. Şurada cevap ver. 2. Yok, 2 değil, 3 bilmedim. Oturan yerinden yürüye. Vaktimiz Oturan yerinden yürüye. Oturan yerinden yürüye. Vaktimiz oldu. Oturan yerinden yürüye. Vaktimiz oldu, ben can atacak. Canadın. Hey, bilmedim ben. Nämeler oturan yerinden yürüye. Can göreyim. İnsan vaktimiz oldu 15-nji toraq şu. 15. Yine 5'ten çağırıptı da. İzleyidine bildiniz yine. Yengece sevim böyle. Oturan yerinden yürüye. Oturan yerinden yürüye. Kime can atacak? Şairler can atacak. Şairler. Bile işte. Bile işte şimdi şairler can atacak. Alo. Şairden unutma. Oy, sen nerede? Şükür Nadia. Hey, bir tanış yüzlerde bir soru vardı verin. Anaydan. Oturan yerinden yürüyer diye. Oturan yerinden yürüyor. Ha. Kim otur kayırıyor? Zat mı? Ne mi? Oturan yerinden yürüyor. Hey, Kalyaska'da oturan adam. Yok. Ha, birader. Bebek mi? Yok, logik soru. Oturan yerinden. Logik demek hakikaten yören Oturan oktur. yerinden. Saat mı? Yok. Bilemiz var senin. Ne? Adam. Benim mi de bu? Yok bilemiz var. Oturan yerinden yürüyor. Haysi oyunna, bir oyunna oturan yerimden bol yürü. Bilemi var. Neşe bir oyunu gidip dur, otuyorsun. Hava. Bol yürü. Deyip kime diyer? Haysi oyunna? Şahmat mı? Oo, şahmat. Kuşçu oturan yerinden yürü ya. Doğru biliniz, kıyınlık bilen, kömüğüm bilen. Yönü. Kömüğüm bilmedim. 15 tane soruğa izleyidine hemmisine doğru cevap verdiniz. Tamam. Yani onda da bizim gepreşimizin şerti var. 20'sine cevap veren olsan yenici olayadın. Hava. Ne şertiniz aydın? Şertimiz aydın. Şert aydın. Men soru sorayım. Birinci canadan 5 adama 2 adamlık katmer soğuk edelim. Sorayım mı? Aşağıda yerde bir sağın durna otuyor. Durna. Ava. Yukarıda da durnalar uçup var ya. Aha. Aşağıdaki durna yukarıdaki durnalara soruyor. Sizin sanınız 100 mü diye. Aha. Yukarıdaki durnalara cevap veriyor diye. Bizim sanımıza edil biz yalı koşsan. Ona mı yarısı yalı koşsan? Edil ona biz mı yarısı yalı koşsan? Sen bize koşu diyen yere. Şuna 100 ol yastı ya. Durnalar ne açasan? Şu soru kim bilip can etse ilkinci katmer kafenin nomer şurada çıkandır. Şuna can etseniz size 2 adamlık katmer soğuk. Birinci cana denemi. Birinci canadan 5 adama. 5 adama da 5 adam izleyinle bilse gelivermeli. Can etse gelivermeli. Ana mehran tamaşaçılar tanışırlar gepreşimizin ardından size soğuk bolluğu olur. Yine bir yedecik soru qaytalali. Aşağıda durna oturuyor bir saniye. Ava. Yukarıda durnalar uçup var ya. Ava. Onun aşağıdaki durna diye sizin sanınız 100 mü? 100 mü? 100 mü? Ava. Onun yukarıdaki durnalar diye bizim sanımıza edil biz yağlı. Koştum. Bizim sanımızın yarısı yağlı. O sanına yarısı yağlı koşsan, senin bize koşulsan, şuna 100 ol yastı ya. Şu at neyse durna uçup var ya. Dinlediniz mi tamaşaçılar? Soru size verdik. İlkinci 5 tane canadan tamaşaçı Katmer kafeden 2 adamlık yer muğutuna gelip iyi çıkıp biliyorsunuz. Tamam. Sizin bizim gepreşimizde yengiliniz 5 tane soru kalıp 3'ünün içinde hava. Onda da 15'ine izleyine cevap verdiniz. Berekeler diye. Şimdi bizim şartımız Katmer kafesinin şef power'ı. Tamam. Şimdi biz elbette size öz uğrunuzdan değişli bir şart veresimiz geliyor. Bir üç Ben koşuk. korktum yani aslında. Geçenki alak tanışıp bir bilen seyip içiyorduk. Gidip barıp yanına ben tanınak içtim. On yer şartlarımızda bollu yönü. Size öz uğrunuzda. Şimdi olur aydımçı. Siz şef power. Üç koşuk bir pişiriyen tüycülüklerinizi tek hani internette paylaşacağınızda pişirip, aylap edip şundan başka bir zat. Başka bir zat. Eksklusif bir zat ayarlap vereyim. Hem kişinin görmedik zadını bir de. Şartımız. Böyle ayarlap vereyim. Onun biz hemen bir zat görür. Gittik onunla. İlk bilen künefe edelim. Peynirli, kadayıflı künefe standart. Ondan sonra size fıstık zat edip vereyim. Bunun arasında peynir var. Ne için tayar olayım? Menümüzdeki aklı tağamlarımız 10 bunda tayin olacak. Hemmesi? Aklısı 10 bunda tayin olacak. Azıcık yanlar vaktin
Bahmiyeti gelýänler Katmer kafeye gelmeli onu. 10 minutda gün tayar bolar. Künefeni yem koyduk. Ne olsa fıstık zaten tayarlar. Arasında olsa kaymak var. Bulam onu da tayar bolar. Bulam onu da tayar bolar. Zengsiz taýsız. Ýeketäk Katmer kafe. Bolar. 10 minutda pişer. 10 minutdan görüşür. Ne bizim yani zakatımdan tayin olur. Şertimizi kabul et, yerine getirin. Zakarınız, doğru mu? Adi künefe deydiniz mi? Aşağına künefe var edemiz, birinci edemiz. Arasında ne marojnu var görüyorsunuz. Üstünde de fıstık zade var. Ne kuruktuğumuz. 10 minutda tayin oldu öyle. Aydışımız yani. Şertimizi kabul et, şef bavarımız, Katmer kafenin şef bavarımız. Pişiriyen tüycülükleri 10 minutda tayar olayan. Bakım iyi uçası gelyenler için. Ýeketäk Katmer kafemiz. Han size köp sağlıkna edip, ilki bilen gepleşimde gatnaşanyňyz üçin, hemem şertimizi kabul edip ýerine ýetirýänňiz üçin. Sağ olun. İşimizde üstünlikler arzu et, ýaşylar ýaly tüýjülükde görüşip duralım. Inni hormatly tamaşaçylarymyzdan bilýär, sizden bilýärsiňiz, biziň gepleşimde gatnaşan tanışylarymyz ýeňilse de boş gidenok. Doğru değil mi? Ýöne bugün Katmer kafeden sowgat ýok, kanyşda, siziň özüňiz. İlkinji sowgatymy Gawşyrayın Vexs'te parfüm geldi. Türkmenistan'a täze gelişi doxuymyz. Jenski, murskoy, tapaýa, haýsy doxuyn gawursaňyz şoň guýmalar bar. Mysal üçin Lacoste gawurýanmy? Lacoste da bar. Molekula gawurýanmy? Molekula. Vexs doxuymyz size gawşyrýar we olara taýyp aýdýar. Sağ olsun, aýdýan menem. İkinji tawgadymyz bolsa sport söýýänler üçin, älim sport, bu da bir himayetkarlyk edýär. Sport söýýänler üçin bunam size gawşyrýar. Tawgadyny gawşyrdym. Tawgatlaryňyz gutly bolsun. Sağ olun. Hemem gepleşigimiz gyzykly boldy. Diýip pikir edýän men köp tawgatlaryny aýdýan. Inni ýanky soraňyzdan berdik. Siziň nomeryňyzy ýazar. Haýsy jaňatda biziň adymyzdan gelerler, tanışýarlardy. Ýene bir köp tawgatlaryny aýdýan. Sağ olun, menem sağ olsun. Noş olsun size. Sağ olun. Mehran tamaşaçylar, tanışýarlar gepleşigimiň bu ýerdeki üýtgeşik sanyny geçirip gotarýar. Indi tanışýarlar gepleşigimiň täze sanyny da şan çaq hoş sağ olun.